Halkara hukuk toparları Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowa açyk hat ýollap, tutsawlykdaky türkmen ýuristi Pygamberdi Allaberdiýewiň boşadylmagyna çagyrdylar. Guramanyň Twitterdaky sahypasynda çap edilen maglumata görä, aklawçylaryň halkara birleşiginiň müdiri Baronesa Helena Kennedy we aklawçylar üçin aklawçylar guramasynyň ýerine ýetiriji direktory Sophie de Graaf tarapyndan gol goýulan hat 14-nji iýulda Türkmen prezidentiniň Oğuzhan köşküne iyi verildi. Biz hata gol çekenler aklawçy Pygamberdi Allaberdiýewiň tutuk edilmegine alada bildirýäris. Türkmen hökümetiniň Balkanawat şäherindäki Nebit we Gaz önümçilik bölüminde işleýän Allaberdiýew 2020-nji ýylda tutuk edilmedinden öň Türkmenistanyň konstitusiýasyna dürli üýtgetmeler girizmek meýilnamalaryny barha ýiti tanqidlaýar. Allaberdiýewiň tutuk edilmegi onuň 2020-nji ýylyň 14-nji sentýabrynda geçirmegi meýilleşdirilen demokratiýa tarapdar ýürüýüşinden 9 gün öň boldy. Balkanawat polisiýa müdürliginde Aşgabat şäherinden gelen Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri Jenap Allaberdiýew we daşary ýurtlardaky protest hereketine gatnaşan aktivistler bilen aýdylmagyna görä iltesi bardygy barada sorag etdiler. Jenap Allaberdiýewiň tutuk edilmeginden bir hepde öň gözegçilik astyndadygy barada habarlar hem bar. Diýilip hatda ýokarda beýan edilen ýagdaýlaryň Allaberdiýewe bildirilen aýplamalaryň we kaziýet işiniň oňa garşy gozalan işiň siýasydygyny görkezýändigini ýytalýar. Ýatlasak Türkmenistanyň Nebit we Gaz ministrliginiň Nebit edarasynyň ýuristi Pygamberdi Allaberdiýew Türkmenistanyň ýörüýte gulluklar tarapyndan daşary ýurtlardaky protest hereketine gatnaşyjylar bilen aratnaşyk saklamakda guman edilip 2020-nji ýylyň 5-nji sentýabrynda huligançylykda aýplanyp Balkanawatda tutsak edilipdi. Ol şol ýylyň 29-njy sentýabrynda galplaşdyrylan huligançylyk işi sebäpli 6 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Jenap Allaberdiýew goldaýan saýatlara görkezme bermäge ruhsat berilmedi. Sud diňlenşiginde Allaberdiýew aklawçy wekilçilik etmedi. Onuň aklawçysy kaziýet işiniň öň ýanynda saglyk meselelerini salgylanyp kaziýet işinden çekildi. Onuň häkimetler tarapyndan gorkutulandygy aýdylýar. Allaberdiýewiň kaziýet tarapyndan bellenen aklawçynyň hyzmatlaryndan 100 öwrendigi habar berildi. İş ketileninden bäri Allaberdiýew daşky dünýäden üzgünlükde saklanýar. Diýilip hatda bellenilýär. Hukuk toparlary öz hatynda Türkmen prezidentine Türkmenistanyň halkara hukuk borçnamalaryny ýatladyp, Allaberdiýewiň derrew we şertsiz boşadylmagyna çagyrýarlar. Mundan başga da Türkmen häkimetlerini halkara adam hukuklary kanunlarynaky borçnamalaryna laýyk gelýän ähli çäreleri durmuşa geçirmäge çagyrýarys. Bularyň arasynda söz azatlygy, ýygnanşmak we birleşmek, adalatly kaziýet hukuklaryna hormat goýmak, goramak we ýerine getirmek hukuklary bar diýilip hatda bellenilýär. Adam hukuklaryny berk depelemekde tanqidlanýan we ýurtda tanqidi hemde özge pikirleri basyp ýatyrmakda tanalýan Türkmen hökümeti Allaberdiýewiň tutsak edilmegi barada häzirki güne çenli resmi beýanat bilen çykyş etmedi. Birleşen Milletler Guramasynyň eden etdilikli tutsak etmeleri boýunça işçi topary Türkmenistanyň hökümeti ýurist Pygamberdi Allaberdiýewi tutsak edip adam hukuklary boýunça halkara kanunyny bozdy diýdi. Topar bu baradaky hökmüni şu ýylyň maýynda çykardy.